Biz miting protesti Tehasda geçirýäs, Hýuston şäherinde. Kimde kim türkmenistanly biziň raýatlarymyz bolsa, haýyş sizlerden şu Pul gatnaşyň. bermeseň bir sagadam işlemeýär. Bulara pul berseň ejesinem satyp goýberýär bular. Mazgyň işlese, häzir bütin dünýä karantinda. Hemme otyr öýünde. Hemme otyr öýünde. Diňe türkdekiler däl. Ana Amerika, men diýen millionerler, men diýen bizneslar ýapyldy. Macy's, näçe ýylyň biznesi magazinler. Hemmesi, ýarysy ýapyldy. Berseň boldy, haýsy tarap pul berse boldy şoňa ýüwrüp gidiberýär bular. Atamyzdanam, babamyzdanam, hiç kimdenem. Ejeňi sat, bajyňy sat pul tap diýýär-dä bular. Ideologiýasy şo. Näme üçin muny gorap saklaýar? Sebäbi munuň atasy dünýäden öten narkoman bolup. Narkoman bolup öten. Ikiýüzli-dä bular. Ikiýüzli bular. Peýdasy gelmese, peýdasy bolmasa, seni duran ýerinde satyp gidýär be. Ýöne biz göreşýäs. Heý, şeýtanlar, heý, haramlar, sizler.